Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onun resmi namalaryň taýýarlanan tasdimlaryny hemde başga bir näçe meseleler garaldy. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz şu ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mecliste resmi namalaryň taýýarlanan tasdimlaryna sereder ve käwar meseleleri aral maslahatlaşar. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, sizi we siziň üstüňiz bilen mehriban halkymy yurdumuzda giňden bellenýän alymlar güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Garaşsyz watanymyzda ören gysga taryhy döwrüň içinde alym ulgamynyň büniýatlyk esaslaryny hassa puhtalandyrmak ve dünýä derejesine çykarmak, adam maýasyny kämilleşdirmek boýunça düýpli özgertmeler amala aşyrly. Alymlar akademiýasynyň garamagynaky institutlarda, Tehnologiyalar merkezine, ýokary okuw mekteplerine, ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýyş edaralarynyň garamagynaky ilmi tejribeçilik we ilmi öňümçilik institutlarda, ilmi merkezlerde döwrap ilmi warlyklary alp barmak, innowasion tehnologiyalary, öňdewarjy usullary we tejribeleri öňümçilige giňden ornaşdyrmak, ilmi işgärleri, hünärmenleri taýýarlamak üçin ähli amatly şertler döredildi. Ilim, bilim we innowasion tehnologiyalar babatda awraýly halkary guramalary, daşary ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýulyp, ýurdumyzyň halkara ilim we bilim giňişligindäki orny puhtalandyrly. Türkmen halkynyň gadymy maddi we ruhy gymmatlyklaryny gorap saklamak, ilmi-taýdan öwrenmek hemde dünýä ýaymak, nesilden nesile geçip gelýän beýik insanperwerlik däplerimiz, medeni we ruhy gymmatlyklarymy esasyna jemgyýetimizi sağlaşykly ösdürmek uğruna äýat ulyşlar amala aşyrylyp, biziň ilmi medeni diplomatiýamyz dünýäde giňden dawaralandyrylýar. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, sizi ve siziň üstüňiz bilen ýurdumyzyň ähli alimlaryny, ilmi jemgyýetçiliginiň wekillerini, halkyň arkadaky zamana sirine, giňden bellenýän alimlar güni bilen ýene döwürgedek tüýsürekden gutlaýan, size bir jan saglyk, uzak ömür, baht hemde awadançylyk, ilim ulgamynyň işgärlerini bolsa, ilmi we dörejilik işlerini, täze sünnüklери arzu edýän. Hormatly prezidentimiz sanyň gomarkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa Türkmenistanyň döwlet ýasatynyň ilertilýän urlaryna laýyklykda ýurdumyzyň kanunçy hukuk büniýadyny mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berdi. Halkary guramalar bilen parlamentary hyzmatdaşlygyny we öýdary gatnaşyklar berkidilýär. Şununla bağlılıkta Birleşen Milletler Guramasının baş sekretarının birinci ornatary, Birleşen Milletler Guramasının durnuklu ödüşü boýunça toporunun başlygy hanım Amina Muhammed, şeýlekem Birleşen Milletler Guramasının Türkmenistanyň hemýejilik utgaşdyrjy we büýük halkary guramasının ödüş maksatnamasynyň hemýejilik wekili bilen duşuklar geçirildi. Türkmenistanyň çerwe daşar ýazyny durmuşa geçirmek, ýaşlary watandaşlyk ruhuny terbiyelemek, halkymyzyň gadymy däplerini we milletiň maşgaly gymmatlyklaryny saklamak, hukuk we ekologiýa medeniýetini jemgyýetinde öğretmek, tagdyn durmuş ýerlerini berkitmek boýunça ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen mejlisiň deputatlary köpçülikden habar beriş derejleriniň üstü bilen wagt netigat işlerini giňden alyp barýarlar. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew täze taryhy ýanda ýurdumyzda amala aşyrylýan oňun özgertmeleriň kanunçylyk esaslaryny üçetmeň çäklerini milli kanunçylygy döwrep aplaşdyrmak boýunça alınıp barýan toplumlaryň işler barada maglumat berdi. Halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary hemde ministrlikleriň we pudoklaryň dolanyş idaralarynyn wekilleri bilen birlikde
döwletimiziň we jemgyýetimiziň dürli gurlaryna degişli kanunçyk namalaryny işläp taýýarlamak, olary filjermek hemde kämilleşdirmek boýunça utgoçky işleri alyp barýarlar. Soňra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy hemde Milli Geňeşiň Halk Matbuatynyň başlygynyň ornatary Hormatly prezidentimizi hoş habar 2022-nji ýylyň 12-nji maýynda Aşgabat şäherine geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumuna kabul edilen Aşgabat jarnamasy atly resmi namanyň Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy höküminde kabul edilmegi bilen gutladylar. Hormatly prezidentimiz gutlaýlar üçin minnetdarlyk bildirdi we büçedgüden ýurdumyzyň Milletler Birleşigi bilen hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýeti iyi bolýanynyň aýdyň nişanlygyny kanagatdan bilen bellädi. Birleşen Milletler Romasy bilen diýip bolan gatnaşyklaryň üstü her ýylda täze anyk mazmun bilen ýetirilýär. Döwlet başlarymyz bitirip Türkmenistanyň mundan meýlekde Birleşen Milletler Romasy bilen şol sanyna parlamentary ugry boýunça ýödary gatnaşyklary ösdürmek meselelerini işiň urun eýlejekdigini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedow söz berdi. Vice-premier döwlet başçylarynyň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň wekiliýetiniň şu ýylyň 7-nji iýunyny 2018-2028-nji ýyllarda durnukly ösüş üçin fuatly hereketleriň 10 ýylyna başlanyp geçirilen yerli, milli, tewitleň we global derejede suw serişleri ulgamyny hereketleri we hyzmatdaşlygy höwetlendirmek atly ýokary derejeli halkara maslahatyna gatnaşmak üçin Duşanbe şäherine amala aşan iş taparynyň jemleri barada hatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimize prezident Emomali Rahmonyň hoşniýetli sözlerini hemde ingo arzuwlaryny getirdi. We ýokary ähmiýetli forumyň açyş dabarasynda ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başçylygyny, tuğulgamyny, tebit we halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça geçirilen toplumlaryň çäreler hemde suw serişlerini netijeli we erejeli peýdalanmak boýunça alınıp barýan ýygyderli işler barada edildi. Maslahatyň başyna bir möhüm ulgamda durnukly ödüş maksatlarynyň durmuşa geçirilişine tiýin berildi. Hemde suw serişlerini durandyrmakda, innovasiýa tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, suw üçinçilik ulgamyny alınıp barýan birlikdäki işleri utgoşdyrmak, hemde degişli şoğurlarda maglumatlaryň hiýerini gowlandyrmak bilen bagly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. İş taparynyň çäklerini iki taraplaryň duşuklaryň bir näçe geçirildi. Duşuklarda döwletary gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyna baha berildi. Şeýlegem ýödary bähbetli we deň kokly iki taraplaryň hemde köp taraplaryň hyzmatdaşlygy munun meýlekde ösdürmek mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmenistanyň wekiliýetiniň ähli gün tertibiniň ören möhüm meseleleriň birine başlanýan şeýle ähmiýetli foruma gatnaşmagynyň wajypdygyny bellädi. Biziň ýurdumyz köp atarlyk milli ýörelgelerimize daýanyp, bu urda giňirimli işlere dowam eder diýip döwlet başlarymyz vice-premiere bir näçe degişli taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň nirtka toplumyny maddi enzamlaryň serişleri bilen üpsün etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Türkmen TV gazyny çykarmakda, tarpejlere getirmekde, hemde onuň eksport möçürlerini artdyrmakda, galkynç gaz känine çykarlayan TV gazy haritlik derejesine getirmek möhüm bolup durýar. Şoňla baglykda Türkmen Gaz döwlet konserniniň himiki terişleri, katalizatorlary we keramik şarlary tatyrylmak hakkynda kararyň taslamasy taýýarlandy. Resmi nama laýyklykda degişli şertnama baglaşmak gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmenistanyny dünýä bazaryna uly islegden peýdalanýan önümleriň önümçigi boýunça gazy toplumlar bilen baglanyşykly taslamalaryň amala aşyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýäni bellädi. Şoňla baglykda ýöňdebaş tejribäni we täsir tehnologiýalary ulanmagyň asabyna puwdan kuwatlyklaryny artdyrmak möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz degişli karary gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Bu babatda bir näçe anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier hatabatyn dowam edip, ýalňyz energetika toplumynyň maddi enzamlaryň bünýadyny döwre baplaşdyrmak, önümçigi derur serişleri bilen ýygyderli üpsün etmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada aýtdy. Şonuň bilen baglykda dürli ölçegli oturtma turbalaryny satyn almak hakynda kararyň taslamasy taýýarlandy. Dürli ölçegli oturtma turbalaryny täze buruglanýan neft guýlarynyň gurulşygyny ulanmak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, neft gaz känlerini özleşdirmek, täze guýlary buruglamak işleriniň ýygyderli dowam edýänini bellädi. Munyň üçin bolsa ähli amaty şertler düredilýär. Ilkinji nowatda bir toplum häzirki zaman enzamlary we teknik serişleri bilen üpsün edilýär. Döwlet başlarymyz ýödürlenen degişli karary gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi we resmi namanyň ýerine getirişini ýygyderli gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Radow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan möhümlen owagçylyk işleriniň başı barada hatabat berdi.
yetiştirilen buğday hatyryny ýygnamak bilen bir katarda goçany mineral dökünler bilen imitlendirmek we oňa ösüş suwun tutmak işleri dowam edýär. Döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmenistanda 2020-nji ýylda gant şogunduryny öndürmek hakyndaky kararyň taslamasy edilendi. Resmi nama laýyklykda şu ýyl umumy meýdany 17.900 hektara gant şogunduryny ekmek we ondan 224.000 tonna hatyr almak gözüňde tutulýar. Şoňla baglykda Balkan vilayetinde 3.000 hektara gant şogunduryny ekilip, ondan 24.000 tonna hatyr alınýar. Mar vilayetinde bolsa 14.900 hektara gant şogundury ekilip, ondan 200.000 tonna hatyr almak gözüňde tutulýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Halkymyzy özümizi öndürýän dürli görnüşli owagyjyk ölümler bilen üpsin etmegiň o etnagy toplamynyň ýöňünde durýan mühim wezipeleriň birdigine ölçekdi. Döwlet başçylarymyzy owagyjyk işler ýerine ýetirilende, ilkinji nowatda bolsa gallar ogy döwründe hemde goça ýyda gitmekde agrarien kadraryň berk berja edilmegi babatda vice-premier birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentime de degişi karara gol çekip, ony Sanlyk Omarkaly vice-premieri berdi. Hemde vilayetleriň häkimleriniň şu resmi namada kesgitlerini wezipeleriň durumça geçirişini gözükçülükde taklamagyny tapşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyn dowam edip, hormat prezidentimiziň tapşyrygyndan ugralanyp, tu serişlerini netijeli we erejeli peýdalanmak, tu gorlaryny artdyrmak, Amy derýa we Garawum derýalary boýunça teljermeler geçirmek, şonuň ýaly hem su akymlaryny gowlandyrmak, su süýjeji desgalary gurmagyň asabyna ilaty arasy agyz suw bilen üpsin etmek maksadyna ýurdumyzda su üçinçilik meseleleri boýunça hökümet toparyny döretmek boýunça geçirilen işler barada edildi. Şoňla baglykda vice-premier döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmenistanyň su üçinçilik meseleleri boýunça hökümet toparyny döretmek hakyndaky kararyň taslamasyny ýetirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ekrançylyk, tu serişlerini erejeli peýdalanmak, owagyjyk tenkelerini netijeli ulanmak boýunça kesýetlenen agrarien taraplara laýyklykda ýerine ýetirilýän işleriň hil derejesini üpsin etmek babatda birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyz hödürlenen resmi nama gol çekip, ony Sanlyk Omarkaly vice-premieri berdi we bu babatda guramaçylyk işlerini alyp barmagy taşyrdy. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow söz berdi. Vice-premier Türkmen Kimya Döwlet Kanseriniň tarapyndan zawodlaryň öňünçi kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça geçirilýän işleriň netijesinde innovasiýa tehnologiýalaryny peýdalanmak arkaly kuwatly kärhanlar ýygyderli ulanmagy berilýär. Müňlerçe täze iş ornlary düredilýär. Döwlet başçylygynyň tapşyrygyna laýyklykda Türkmen Kimya Döwlet Kanseriniň tarapyndan zawodlaryň öňünçi kuwatlyklaryny artdyrmak, zerur enjamlary daşary ýurtly öňüm öndürjülerden göni tatranmak boýunça ýygyderli işler geçirilýär. Kanserniň zawodlaryna gurnalan tehnologiýa enjamlarynyň ygtybarly işlemegi öňümçi kuwatlygyna günden-güne täsir getirýär. Hemde öňümçi işleriniň büýük dönüşligini üpsin etmek üçin enjamlary öňünçi tarapyndan belirlenen tertipde awatlaş işlerini geçirmek zerur bolup durýar. Vice-premier himya pudoryň kärhanlar üçin zerur enjamlary göni öňünçi kampaniýalardan tatranmak baradaky teklibi döwlet başçylygynyň garamagyna götürildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň himya toplamynyň büýükdensiz iş edilmegini üpsin etmegiň mümkindigini bellädi. Hemde pudoň öňümleriniň içeri we daşary wagtlarda uly islegden peýdalanýanyny aýtdy. Şoňla baglykda hormat prezidentimiz hödürlenen teklipleri umuman makullap, burada degişli işler geçirmegi dowam etmek babatda vice-premieri anyk tapşyryklar berdi. Şeýlekem döwlet başçylarymyz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasaryna gözükçü edýän pudoklarynyň işini, hylgana milli ykdysadyýetimiziň binýatlaýyn pudoklarynyň biri bolan ýurdumyzyň himya senagatynyň kärhanlarynyň çiğ mal bilen dolu üpsin edilişini hemde teň taýdan injamlaşdyryşyny bir gözükçülükde taklamagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Attaýew söz berdi. Vice-premier Expo 2020 sergisinde Dubay şäherine gurulan Türkmenistanyň milli pavilyonynyň binasyny ulanmak barada hatabat berdi. Vice-premier bütün dünýä sergisiniň 2020-nji ýylyň 31-nji martyna öz işini tamamlandygyny hemde şol sebäpli Dubaydaky guramaçylyk komitetiniň şol milli pavilyonynyň binasyny ýene-de 5 ýyl möhletin dowamyna ulanmagy teklip edýär. Milli pavilyonyň öz işini dowam etmegi, ýurdumyzda öndürilýän haritleri makabat etmek, hemde ýerlemek, işgullyk buluşuklaryny, hemde forumlaryny geçirmek üçin netijeli meýdança bolar diýip hatap edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Koronavirus terarly dünýäde emele gelen ýagdaýyň gadylaşmagy bilen ýurdumyzda dürli gullar boýunça halkara sergilerini guramagy dowam etmek zerurdur diýip vice-premieri bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Şeýlekem dürli ýurtlarda hemde şäherlerde tüwda merkezlerini açmak tejribesini dowam etmek gerek.
Munun özi haritlaryň eksporta uğradylýan möçörlerini artdyrmaga hemde täze iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berer diýip hormat prezidentimiz bugurdy ýerine getirilen işler barada hatabat bermegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow söz berdi. Vice-premier öňde boljak medeni tepdirini görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda medeni tepdiligi şu ýylyň 22-nji 27-nji iýun aralygyna Mary vilayatyna geçiriler. Medeni maksatnamanyň çäklaryny dürli şäherler, şolsany maslahatlar, sungut saatlarynyň konserti, çeper filmleriniň görkezilişi we ýurdumyzyň kinosynyň oturan wekilleri bilen dörüjlik duşuklary, Sewitiň taryhy, medeni ýadygarlyklaryny gezilenişler, usulet okulary we beýlekler guralar. Medeni tepdiriniň çäklaryna göçme maslahatlar we sany ulgamakly halkara alma usulet duşuklary guramak gözüňde tutilýar. Medeniyet we sungut işgärleriniň güni hemde Magtymly Pragynyň şygyret güni münasibetli baý medeni mazmunly, gyzykly çäreler geçirmek meýilleşdirildi. Magtymly adyna Milli Sazly Drama Teatryna Magtymly operasynyň görkezilişi bolar. Ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyzda Magtymly Pragynyň ýadygarlyklaryny gul goýmak dabarlaryny geçirmek gözüňde tutilýar. Şununla bağlykda vice-premier döwlet başçylygynyň garabagyna degişli meýilnamany götürdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Mary vilayatyna geçirijek medeni tepdiriginiň we beýleki bayramçyk çäreleriniň uğurdaş düzümleriň işini kämilleşdirmekde, milli mirasymyzy giňden wagt etmekde we türkmen ýaşlarynyň dürüjlik ruhuny höwetlendirmekde aýratyn ähmetligini bellädi we şunun bilen baglykda degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlýew söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň ýaş alimlarynyň arasyna ilmi işler boýunça geçirilen bäýesiň jemleri barada hatabat berdi we döwlet başçylygynyň garamagyna degişli kararyň taslamadyny ödürledi. Ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň Magtymly adyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilen birlikde her ýyl ýaşlaryň arasyna ilmi işler boýunça bäýesi geçirmegi, ýaş alimlara gollyk bermegi we olaryň başlangyçlaryny ýüzlendirmegi gönükdirlendir. Bäýesik ýurdumyzda giňden bellenýän Ilimler güni münasibetli dabraly we ýokary guramaçyk derejesine geçirilýär. Halkyň arkadagy zamana şygar bilen geçýän ýylda ýaş alimlaryň bäýesigi ilmiň we tehnologiýanyň alty gurup boýunça gurulýar. Olar nanotehnologiýalar, himiki tehnologiýalar, täze materiallar öwrenmek we energetika, biotehnologiýa, molekulyar biologiýa, oba gyjylygy, ekologiýa we genetika, maglumat we aratynyş ulganlary, kompýuter tehnologiýalary, häzirki zaman lukmançylyk we derman serişdelerini öňürmek tehnologiýalary, innowasiýon ykdysadyýet, insanperwer ilimler ýaly ugurlar boýunça geçirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýaş alimlara döwlet tarapyndan gollyk bermek wajypdygyna, ykdysadyň ýekli pugdaklaryna geçirilýän ilmi barlyklaryň ugurlarynyň artdyrylmagyna we olaryň netijeleriniň ýokalandyrylmagyna, ýurdumyzyň ilmi barlyk institutlarynyň we ýokary okuw mekdepleriniň ilmi barlyk mümkinçilikleriniň giňden ulanylmagyna ünsçekdi. Döwlet başçylygyna beý başlangyjy oňlap, degişli karary gol çekdi. We ony Tanrı Gomarkaly vice-premier uradyp, ýaşlaryň hüner taýdan taýýarlygyny ýokalandyrmak, ýaş alimleri höwetlendirmek we hünermenleri döwrüň tarapyna laýyk derejede taýýarlamak boýunça birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz köpçülikliň habar beriş derejleriniň üstü bilen ýyla tarasyna agyl burun örtükleriniň ulanýan ýerleri we olaryň wirurdäl ýerlerini düşündirmek boýunça wagt netigat işlerini geçirmegini tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Mehmedow söz berdi. Vice-premier hatabatyň başynda hormat prezidentimiz ýurdumyzda giňden bellenýän Ilimler güni bilen tüýsürekden gutlady. Bellenşýäli milli senamamyzda möhüm orny elýän bir şanly sene uly bayramçylyk bolmak bilen ol ýurdumyzda ilim bilim lugamagynyň döwrüň tarapyna laýyk derejede ösdürilmegine, häzirki zaman ilminiň derejesiniň ýokalanmagyna möhüm orny elýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ilmi öňümçük idaralarynyň, ilmi merkezleriň we institutlaryň işiniň döwre wagtlaşdyrylmagyna döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýär. Ilmi barlyklaryň degişli derejede alınıp barmagy, ilmi atışlaryň höwetlendirilmegi, bu ýogurda täsir tehnologiýalaryň we dünýäniň özüň tejribeleriniň öňümçüge giňden ornaşdyrylmagy möhüm wezipe hökümle ketgilendi. Bular barada aýtmak bilen vice-premier Türkmenistanyň ilim bilim ulgamlaryna başlangyçlarynyň halkara guramalary aýratynda UNESCO tarapyndan giň gollugy eýolýanyny aýratyn bellädi we hormat prezidentimizi hökümet agdalarynyň adyndan hem de öz adyndan şanly sene bilen ýeni döwürde gutlady. Şeýleken vice-premier hormat prezidentimizi Russiýa Federasiýasyna guran ilkinji resmi saparynyň üstünlikleri beslenmegi bilen gutlady. Taparyň başynda iki dogunluk ýurdun arasynda strategik gatnaşyklary ösdürmek hakyndaky jarnama gol çekildi we hormat prezidentimiz Russiýa Federasiýasynyň ýokary döwlet sylagy, dostluk ordeni bilen sylalandy.
Russiya Federasyasına guralan saparyň şäklerini ýurdumyzyň hökümet agdalarynyň, ministrlikleriň we puwdoklyň durmuş idaralarynyň ýol başlarynyň, ugurdaş tüzümleriň wekilleri bilen duşuklary guralyp, iki taraplaryň we köp taraplaryň esasda ýola goýulan hyzmatdaşyň işeňleşdirmegine gönükdirilen resmi nameler toplamyna gol çekildi. Munun öýdi Türkmenistan bilen Russiya Federasyasynyn arasyndaky hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejä çykmagyny şertlendirer. Şonuň ýaly vice-premier döwlet başçylygynda Gahrman Arkadamynyň başlangyjy boýunça 2022-nji ýylyň 10-njy maýyna Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiya Federasyasynyn parlamentary forumuna kabul edilen Aşgabat şarnamasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy hökümine kabul edilenligi baradaky taryhy ähmiýetli şanly waka bilen gutlap, arkadagy serdarymda berk can saglyk, uluk ömür, watanymyzyň we halkymyzyň awadançylygynyň bähbetine alyp barýan giň göçerli işlerine üstünlikler arzu etdi. Şeýlekem vice-premier Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň orunmasarlygyna bir agzdan saýlananlygy baradaky hoş habar aýdyp, bu şanly waka bilen hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutlady. Munun öýdi Türkmenistana hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän daşar siýasatyna we umuman ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan giň göçerli özgertmeleriň netijelerine ýokary baha berilýänligiň nowatdaky beýany bolup durýar. Meýerim bolşaly Türkmenistan ählimin maksatlara gybap gelýän başlangyçlary iýdigdirli öňe sürýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 18 sany kararnamany kabul etmegi we ýurdumyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň Birleşen Milletler Guramasyna agda ýurtlar tarapyndan uly gollawy eý bolmagy garaşsyz bitarap Türkmenistanyň halkara giňişligine awraýynyň bilindi galýanyny görkezýär. Şoň bilen baglykda vice-premier hormatly prezidentimizi bu şanly waka bilen tüýsürekden gutlap, döwlet başlarymyza berk can saglyk, uluk ömür alyp barýan işlerine mundan meýlekde üstünlikleri gazanmagyny arzu etdi. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyga dönüp şeýle dedi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, hormatly watandaşlar, Birleşen Milletler Guramasynyň stab kwartirasyndan ýurdumyza hoş habar gelip gowuşdy. Bu şatlykly pursatda men siziň ähliňizi, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň orunmasarlygyna bir agzdan saýlanmagy münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Biz muňa Türkmenistanyň alyp barýan öňün bitaraplyk daşar siýasatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden gollaw tapýanlygynyň aýdyn suwtnamasy hökmüne baha berýär. Berkarar döwletimiziň alyp barýan hemýeşilik bitaraplyk siýasaty Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygyň täze ugurlaryny açdy. Ata watanymyz ähli ugurlar boýunça giňerini özgertmeleri durmuşa geçirip, işçiň täze başlangyçlary bilen halkara hyzmatdaşlygyny netijeli ösdürmäge uly goşan goşýar. Birleşen Milletler Guramasy biziň ýurdumyzyň parahatçylygy we howpsuzlygy üpçün etmek, sevitde ve bütün dünýäde ykdysady durnuklylygy pugtalandyrmak, dünýä bazarlaryna energiýa serişdirleriniň ygtybarly iýerilmegini kepillendirmek, daşky gurşa goramak barada we beýlik halkara meselelerini degişli öňe sürýän başlangyçlaryny durmuşa geçirmekde ýardam berýär. Bu bolsa dünýäniň ähli döwletleriniň we awraýly halkara guramalarynyň ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň hemýeşilik bitarap Türkmenistanyň alyp barýan daşar siýasatyna, möhüm ähmiýetli başlangyçlaryna uly gyzyklanma bildirýänligini we olary bir agzdan gollaýanlygyny aýdyn görkezýär. Hormatly watandaşlar, sizi Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň orunmasarlygyna bir agzdan saýlanmagy bilen ýene döwrede tüýsürekden gutlaýan. Siziň ähliňize berk can saglyk, awadançylyk, bitarap watanymyzyň gülläp ösmegi ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Sonra vice-premier Daşary işler ministri hatabatyny dowam edip, häzirki döwürde Türkmenistanyň hormatly prezidentimiň paratatly ýol başlygyna Aziýa ýuwuşy manfeetiniň ýurtlary bilen hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny ösdürmäge möhüm ähmiýet berýänligi barada aýtdy. Bellençi ýaly Hytaý Halk Respublikasy Türkmenistanyň Aziýa täwirtindäki işçiň we netijeli hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar.
Vice-premier Türkmenistan'ın vekiliyetinin döwlet başçylygynın taşlygy boýunça Gazakystan Respublikasynyň Nur-Sultan şäherine gulluk iş saparyna bolanyny we iş saparyň başyna Merkezi Aziýa Hytaý döwletleriniň daşary işler ministrleriniň nowatdaky 3-nji duşuşyna gatnaşanyny barada hasabat berdi. Vice-premier ol ýerde ýurdumyzyň wekiliýetiniň Hytaý Halk Respublikasynyň, Gazakystan Respublikasynyň, Kyrgyzstanyň we Özbekistan Respublikasynyň daşary işler ministrlikleriniň wekilleri bilen duşuklary geçirip, iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmegiň mühim ugurlaryny ara alyp maslahatlaşanyklaryny habar berdi. Merkezi Aziýa Hytaý ugurlaýy hyzmatdaşlygyň çäklerini tiýazy diplomatik, tüwda ykdysady, medeni insanperwer gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmegiň wezipeleri kesgitlendi. Şunda tebitari we halkara hukukçylygyny öpçün etmek, durnukly ösüşip bokturandyrmak meselelerine mühim ähmiýet berildi. Şol bir wagtyň özünde maglumat hukukçylygyny öpçün etmegiň häzirki döwrüň mühim wezipesi hökümine kesgitleneni gaýdyldy. Şunda halkara hyzmatdaşlygyna mühim orun degişip bolup durýar. Bu duşukda Türkmenistan tarapyndan tebidi ähmiýetli başlangyçlar öňe sürildi. Olaryň gataryna Türkmenmaşynyň halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerini peýdalanmak, deňizde çykylgysy bolmadyk we üsüp barýan ýurtlaryň wekilleriniň duşuklaryny geçirmek, Türkmenistanyň Merkezi Aziýa döwletleri bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek ýaly ugurlar bar. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisi tebitari hyzmatdaşlygyny ösdürmekde mühim ähmiýeti bolan taslama hökümine kesgitlendi. Şeýlekem ýaşlar tiýadaty, alim bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk boýunça oňun çözgütler kabul edildi. Duşuň jemleri boýunça 4 resmi namanyň kabul edilmegi duşuklaryň netijelik häsiýeti iyi bolanyny aňladýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna agrarlydygyny, döwletimiziň tutuş adamda ähmiýetli başlangyçlary öňe sürmek ornuny himme taraplaryň tagalla edýänyny bellädi. Munyň özi ýurdumyzyň halkara giňişligine kabraýynyň bilinde galmak bilen bir hatarda halklaryň arasyndaky ýöwara düşünmek we birek-birege hormat goýmak esasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň barha ösdürmegine giň ýol açýar. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň netijeli döwletara, tebitleň we tebitari hyzmatdaşlygynyň şol sanyna Merkezi Aziýa Hytaý görnüşine gatnaşyklaryny ösdürmegine himme taraplaryň ýardam berjekdigini bellädi. Döwlet başlarymyz Türkmen Rus gatnaşyklary barada aýdyp, hyzmatdaşlygyň diýip bolan dostluk strategiýasy eýdigini bellädi. Munyň özi 10-njy iýunda Moskwada ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň oňy netijeleri iyi bolanyny aňladýar. İki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ägir türlü mümkinçilikleriniň bardygyny, Russiýanyň paýtagtyna geçirilen duşukda resmi namlaryň ýeri toplumyna gol çekilmegi, hyzmatdaşlygyň şuňlaşdyrylmagyny üpçün etjekdigini belläp, hormatly prezidentimiz bu babatda vice-premier daşary işler ministrine degişli taşlyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentlигiniň baş direktori Çakyýew söz berdi. Çakyýew ulug toplumyna howpsuzlyk derejeleriniň sanawyny we howpsuzlyk derejelerini elan etmegiň tertibini taýýarlamak boýunça geçirilen işler barada hasabat berdi. Ulug howpsuzlyk hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda döwlet idaralary bilen birlikde bu gurda degişli işleriň alınıp barýany gaýdyldy. Hormatly prezidentime de hasabat etdiňler, ulug toplumynyň bu mühim uguruny işleri hata kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleri dowam etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet başlarymyz dünýäde koronavirus ýokanjy bilen baglanyşykly ýagdaýlaryň gadyraşýanyny, köp ýurtlarda halkara gatnawlar üçin giňişligiň açylýanyny bellädi. Şoňla baglykda hormatly prezidentimiz agentligiň ýol başlygyna ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlaryny dikeltmek boýunça işleri geçirmegi we onuň netijeleri barada hasabat bermegi taşyrdy. Taňly ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzarlary, biz ministrler kabinetiniň mejlisinde bir näçe meselelere seretdik. Puduklary ösdürmäge gönükdirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şonuň bilen ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, bir karar watanymyzyň güllep ösme uğruna alp baryan işlerinizde ulu üstünlükleri arzu edýär. Ine bolsa hormatly prezidentimiziň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda ýaşlaryň ilmli, bilimli nesiller bolup ýetişmek we häzirki zaman ilminiň gazananlaryna münasip goşmak üçin ähli şertler dördülýär.
Edi diyarımızın guruşun geljegi üçün ýokary bilimli, giň dünýä garaýşly, günärini ussat, başarnykly ýaşlary kemale getirmek biziň baş maksatlarymyzyň biridir. Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça bätleşik geçirmek hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň 2015-nji ýylyň 6-njy fevralyna çykaran 14109-njy kararyna laýyklykdy. Ata watanymyzyň zekini ýaşlaryny ilmde, bilimde we täze tehnologiýalar boýunça has ähmiýetli tutumly işlere howatlandirmek maksady bilen Şerde Ilimler Günü münasibetli Türkmenistan prezidenti kararı gol çekdi. Resminama laýyklykda ýaşlaryň uly topary Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we Türkmenistanyň Matymly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň 2022-nji ýylda ilmi işler boýunça bilelikde geçiren bätleşiginiň ýeňijiler diýilip oglandyrly we baýraklar bilen sirlanly. Ýeňiji bolanlaryň sany we doldugyny metbuatda çap ediler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzyň neft-gaz podugynyň öňünde goýulan wezipler üstünlük durmuşy geçirmek hemde Türkmenistан döwlet konserni zerur bolan hemik sirişçiler, katalizatorlar we keramik şaharlar bilen üpçün etmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistан döwlet konserni hemik sirişçileri, katalizatorlar we keramik şaharlary satyn almak bardy. Birleşen Arap Emirlikleriniň Altafis'da FCC kompaniýasy bilen şertnamany öz sirişçileriniň hasabyna baglaşmagy ygtyýar berildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzda owa hojalygyny ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipler üstünlük durmuşy geçirmek, owa hojalyk we azyk önümleriniň öndürilýän meşwerlerini mundan beýlegem artdyrmak, hemde ygtybarly azyk bolçulugyny döretmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda owa hojalyk we daşky urşa gorumak ministrligine, Balkan we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine, Balkan we Mar welaýatlarynyň etraplaryna önümçilik we ekin dolanşygyny, agrarsenikaның talaplaryna laýyklykda ilmi esasy ýola goýmak bilen gans şugundarynyň ýokary hasylynyň öndürilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň pudoklaryny suw bilen bökdünçid üpçün etmek, suw serişçilerini tagşytly we netijeli peýdalanmak hemde suw gorlaryny döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň suw üpçünçilik meseleleri boýunça hökümet topary döredildi we onuň düzümi tasdiklandy. Ýene Türkmenistanyň prezidentiniň garaşdyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ilmi jemgyýetçiligine hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara ilmi maksadyna atnaşdary iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly alimler, ilim jemgyýetçiligiň wekilleri, halkara ilmi maksadyna atnaşýan gadarly mehmanlar. Sizi ýurdumyzda giňden bellenýän Ilimler Günü şeýlede berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara ilmi maksadynyň öz işine başlamak bilen tüýsürekden ugtaýan. Ilimler Gününe başlanan dawarlaryň ähli zekinlerini ilmiň ösmegine başlaýan alimlerimiziň kalbyna ýakymly duýgular döreçekdigini halkara ilmi maksadynyň bolsa garaşdyr. Hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ilmi ösüşlerini dünýä ýaymak hemde ilmiň gazananlary boýunça tejribe alşmak babatda ähmiýetiniň ören uly boljakdygyna berk inanýan. Garaşdy watanymyzda ören gysga taryhy döwrüň içinde ilim ulgamynyň biniýatlyk esaslaryny hasan puturlandyrmak we dünýä derejesine çykarmak, ilmi barlyklaryň netijeligini jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşlerini gönükdirmek, adam maýasyny kämilleşdirmek boýunça düýpli ödgörtmeler amala aşyrly. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň garamagynyň institutlarda, tehnologiýalar merkezinde, ýokary okuw mekdeplerinde, ministrlikleriň we podoklaryň dolanýan idaralarynyn garamagynyň ilmi tejribeçilik we ilmi öňümçilik institutlarda, ilmi merkezlerde döwrüp, ilmi barlyklary alyp barmak, innowasion tehnologiýalary, öňde barjy usullar we tejribeleri öňümçiligi giňden ornaşdyrmak, ilmi işgärleri, hünärmenler taýýarlamak üçin ähli amatly şertler döredildi. Milli maksatnamalarda keskitlenen möhüm weziplerden uralyp, nano tehnologiýalar, hemik tehnologiýalar, täze materiallar öwrenmek, energetika, biotehnologiýa, molekulyar biologiýa, owa hojalygy, ekologiýa we genetika, maglumat we argatnaş ulgamlary, kompýuter tehnologiýalary, häzirki zaman lukmançylyk we derman ferişçilerini öndürmek tehnologiýalary, innowasion ykdysadyýat, insanperwer ilimler ýaly iler tutulýan uğurlarda ilmi barlyklar, bilelikdäki halkara ilmi tassymlar ýerine ýetirilip, ykdysadyýetimiziň ötüş tepkiniň güýçlendirilmegi we synagatlaşdyrylmagy üçin köp işler amala aşyrly.
Ilm, bilim we innovatsion tehnologiýalar babatda awraýly halkary gurmalary, daşary ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýulyp, ýurdumyzyň halkary ilm we bilim giňişligine orny pogtalanyrly. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasyny keskitdenen belent wezipeler laýyklykdy. Ykdysadyň binýatlaryny, pudoklaryny dünýä ilminiň gazananlarynyň we tejribesiniň giňden peýdalanmagyna, düýpli we tejribe ähmiýetli ilmi barlyklaryň netijeleriniň önümçüligi tapgyrnaýyn ornaşdyrylmagyna uly ähmiýet berýär. Hormatly alymlar, ilmi jemgyýetçiligiň wekilleri, häzirki döwürde döwletimiziň ilmi we ykdysady kuwatynyň hasam ýokurlandyrylmagyna ýardam berýän düýpli ilmi amaly barlyklar alyp barmak alymlaryň öňünde durýan esasy wezipedir. Şoňa görä täze taryhy döwürde ýurdumyzyň ilmi barlyk idaralaryny, gowaçanyň däneli, köpükli däneli we gök bakçy ekinleriniň, şalynyň, ýeralmanyň, miweli baglaryň ýokary hasylly, ir ýetişýän we keseler durnukly täze görnüşlerini döretmek, ösümlikler we mallar goramaň usullaryny kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan işlere ýokary baha berýär. Ekologiýa we howanyň üýtgüme bilen bagly ýaklymy meseleler babatda dünýä tejribesini öwrenmeň esasyny gün, ýel şol sanyny geljeň ýangyjy bolan wadorod energiýalarynyň tehnologiýalaryny işläp düzmek boýunça alınıp barlayan işler Türkmenistanyň energetik diplomatiýasyny ilerletmek boýunça netijeli ädimlerdir. Ilmi tehnologik ösüşüň öňde barjy gadananlary, binaýarlyň innowasion çözgütleri, akylly tehnologiýalar şäherlerimiziň we owullarymyzyň gaýtylynmajak ajaýyp binaýarlyk keşfini döredýär. Keremli toprağymyzyň mineral suwlary, bejeriş palçyklary, dermanlyk ösümliklerimizden taýýarlanýan ýokary hilli derman siriçleri insan saglygyny berkitmäge we immun goragyny pugtalandyrmaga ýardam berýär. Türkmen halkynyň gadymy maddi we ruh gymmatlyklaryny gorap saklamak, ilmi taýdan öwrenmek hemde dünýä ýaymak, nesilden nesile geçip gelýän beýik insanperwerlik diýiplerimiz, medeni we ruh gymmatlyklarymy esasyny jemgyýetimizi sağlaşyk ösürmek, Türkmenistanyň umumy adamda taryhyny we medeniýetiniňki ornuny keskitlemek, hemde ikrar etmek ornuny ägirli işler amala aşyrylyp, biziň ilmi medeni diplomatiýamyz dünýäde giňden dawarlanyrlýar. Hormatly alymlar, ilmi jemgyýetçiligiň wekilleri, halkara ilmi maslahatyna atnaşýan edid mihmanlar. Sizi halkyň arkadaly zamanasy ýylyny giňden bellenýän ilimler güni şeýlede berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilmi maslahatynyň öz işini başlamak bilen ýene-de bir gerek tüýsürekde nuktaýan. Size berk jan saglyk, uzak ömür, bagyt hemde abadançylyk, ilmi we dörejilik işleriňizde täze üstünlikler ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bädişiň ýeňijilerini iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban ýaşlar, edi talipler, sizi halkyň arkadaly zamanasy ýylyna ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bädişikde gadanan uly üstünlikleriňiz bilen tüýsürekde nuktaýan. Edi watanymyzyň mundan beýlägem gülläp ösmeginiň hatyrysyny alyp barýan ilmi işleriňiz, belent maksatlary nazarlaýan aýgytly ädimleriňiz özüniň ajaýyp miwetini mersin. Döwletimiziň dünýä derejesindäki at awraýyny, şan şöhratyny beýgelçek, ilmi başlangyçlaryňyz hemişe netijeli bolsun. Garaşsaz, hemişelik bir tarap döwletimizde ilmi bilimi ösdürmek, ykdysadyýetimiziň pudoklaryny ilmiň täze gazananlaryny ornaşdyrmak, ýurdumyzyň ilmi kuwatyny ýokurlandyrmak biziň baş maksatlarymyzyň biri bolup durýar. Öňe sürýän beýik başlangyçlarymyzda, uludan tutulýan döwletli işlerimizi hemişe ilme daýanýas. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasy taýýarlananyny ilmiň ygtybarly görkeşlerini daýanly. Bu milli maksatnamada türkmen ilmini ýakly taraplaryn ösdürmeň ugurlary jikmejik beýan edilýär. Şu nukda nazardan ýurdumyzda ilmi gözlegleriň binýadyny berkitmek hemde olary ýetgiderli döwre wagtlaşdyrmak, ýokary tehnologiýalara, düýpli nazar ilimlere daýanýan sanly ykdysadyýety kemaly getirmek babatda toplumlaryň işleri alyp barýar. Dünýäniň ilmi tehnik gazananlaryny durmuşymyzda ornaşdyrmak bilen birlikde, dörejilikli oýlap tapyşlar bilen tapawutlanýan ýokary derejeli ýaş hünärmenler taýýarlamagy, zekinli ýaşlaryň ilme bolan kowwetini artdyrmaga gönükdirilen giň ýerimli işleri amala aşyrýar.
Çünkü yaşayışı gözelleştirme üçün köpçülüge peýdaly täze zatlar oýlap tapmak bu Türkmen halkynyň gadymdan gelýän ýol ýörülgesdir. Täze ilm açyşlar biziň halkymyzy dünýä ýüzüne beýgeldiýän aýratynlyklaryň biridir. Ilm her bir şahsiýetiň, jemgyýetiň, döwletiň barlygy, berkararlygy, bakylyk hemde dowamaty üçin ul ähmiýeti eýdir. Ilm ýaşlaryň özlerini, şu gününe hemde geljegine bolan ynamyny östirýän, olara ýaşaýyşyň täze sirli kapylaryny açyp berýän gudratly güýçdir. Ilm bilen meşgulanmak awray mertebedir. Ilmli ýaşlar döwletimiziň kuwatly güýçdir. Halkymyzyň belent maksatlara ýorulan nurany geljekdir. Türkmen halkynyň döwletlik ýol ýörlegesiniň midemet mertebesidir. Baky dowamatdyr. Orta we ýokary okuw mekdeplerini bilim alýan, ykdysadyýetimiziň durly pudoklaryna zähmet çeken hemde dörejlik bilen meşgulanýan ýaşlarymyz hakyna alady, döwletimiziň aýratyn üns berýän uğurlarynyň birini wurly. Ýurdumyzyň ilmi barlyk institutlaryny, ýokary okuw mekdeplerini, şeýlede Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we Magtumly adnaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň ýanynaky ýaş alimleriň merkezi tarapyndan alınıp barylýan işler, ýaş alimlerimizin we taliplerimizin halkara ilim bilim bät işiklerini özleriniň zihin başarnyklaryny görkezip bilmekleri üçin giň mümkinçilikler açýar. Döwletimiziň kuwatyny puxtalandyrmakda, aýratyn ykdysadyýetimiziň sany düzümlerini östirmekde ýaş alimlerimizin ilmi açyşlary, senagat innowasion tejribeleri, ilmi inženýerçilik pikirleri, maglumat teknologik ilmi barlyklary möhüm ähmiýeti eýdir. Hormatly ýaş alimler, sizin ilmi dörejlik işleriňizde gadanýan her bir üstünlüğiniz halkymyz, döwletimiz üçin ulu awraýdyr. Sizin ilim açyşlaryňyzyň ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşine değişli möhüm ähmiýetli wezipeleriň çözülmegine ýardam berýänligini, şeýle halkymyzyň ruhy medeni galkynşyna münasip goşunt goşýanlygyny biz aýratyn buýsanýas. Sizin belent maksatlary ýorulan, ilimiň ileri tutulýan uğurlar boýunça gadanýan dörejlik üstünlükleriňiz, täze ilmi oýlap tapyşlaryňyz döwletimiziň mundan beýlägem güllä besmegine münasip goşunt goşşokdugyna berk inanýan. Ilimli ýaşlara eýe bolan döwlet beýik döwletdir. Ýaşlary ilimli bolan döwletiň üstünlüğüm berkarar, güýje midemezdir. Ýaş alimleriň ilme bolan gyzyklanmasyny, täze ilim açyşlary, oýlap tapyşlary bolan höwesini artdyrmak üçin mundan beýlägem ähli taýlalar ederiz. Mehriban ýaşlar, edi talipler, sizi halkyň arkadaly zamanasylyny Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bähdeçlikde gadanan ajaýyp üstünlüği bilen ýene de bir gezek tüýstirikden utlaýan. Siziň ähliňizde berkşan saglyk, uzak ömür, awadan we bagtyar durmuş. Türkmen ilimini östirmekde we bilen sepkitleri ýetirmekde rowançlyklary ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Ýurdumyzda 12-nji iýuny bellenýän Ilimler Güni münasibetli hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna köp sany gutly hatlar we telegrammalar gelip bolşýan. Hatlarda we telegrammalarda döwlet başlarymyzyň ýol başlygyny, ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň esas pudoklaryny, dünýä iliminiň gadananlarynyň we tejribesiniň giňden ulanýanlygy, önümçiligi, ilmi barlyklaryň netijeleriniň tapgyrlaryň ornaşdyrylýanlygyny talýar. Munyň öz ykdysady, medeni we innovasiýa taýdan ählimim ötüşüň bäkbidine dostlukly we hoşniýetli gatnaşyklary ýola goýmagyň möhüm şertdir. Bularyň ählisi ýurdumyzyň ykdysady üçin täze sepkitleri ýetmäge gönükdirlendir. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, guramalaryň we edarlaryň ýolbaşlary bu ajaýyp bayram bilen hormatly prezidentimizi mähirli we tüýsürikden mutlaýarlar. Hemde döwlet başlarymyza berkşan saglyk, uzak we bagtyar ömür halkymyzyň abadançylygynyň, watanymyzy mundan beýlägem gülledi we sürmeň bäkbidine alyp barýan giňerimli işlerini täze üstünlükler ardy edýärler. Hormatly prezidentimizi Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow tüýsürikden we mähirli gutladylar. Döwlet başlarymyza ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Abdurrahmanow, Attaýew, Mehmedow, Meredow, Muhammedow, Ýalmuradow, Pürçekow, Toýliýew şeýlede ministrler kabinetiniň ýanyna ulaw we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Şakyýew tüýsürikden gutlawlaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arzuwlaryny ýorladylar. Döwlet başlarymyzy Ilimler Güni bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew,
Daşowur welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Aman Ýelliýew, Mary welaýatynyň häkimi Anna Berdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymy futladylar. Hormat prezident bada ýurdumyzyň har we hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary mähirli gutlawlaryny iberdiler. Döwlet başlanmada Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyny saýlawlar we salat tarşyklary geçirmek boýunça merkezi toparmaşlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdiş şarkıçylarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mawtumladyň ýanşar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanguly Berdimuhammedow adyny aky, howannarlygy mätä şahlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirjisi direktori, Parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutlaw hatlaryny ýoladylar. Şuun, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, hormatly il ýaşulsy, Gurbanguly Berdimuhammedow, hormatly prezidentimiň tawşyry boýunça ahal welaýatyny iş taparyny amal aşyryp, welaýatyň täze döwrewap merkeziniň gurulşygyny alınıp barýan işler birnäçe deskalaryň gurulşygyna we bedek aýratyllyklaryny değişli taslamalar bilen tanışdy. Şeýle gahrman arkadaşymyz bu ýerde ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan bu giň meşhurly taslamanyň üstünlükli durmuşy geçirilişini hem de odal berilen tawşyryklaryň ýerine ýetirilişine başlanan iş maksadyny geçirdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly il ýaşulsy Gurbanguly Berdimuhammedow gurulşygy batyl tepkinlerde alınıp barýan Ahal welaýatynyň täze döwrewap merkezine geldi. Gahrman arkadaşymyz merkeziň gurulşygyny olanýan dürli serişdiler, olaryň görnüşleri bilen gyzyklandy. Bu ýerde welaýatyň merkeziniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow we Ahal welaýatynyň täze döwrewap merkeziniň şäheriniň häkimi Durduliýew hemde ýurdumyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew merkeziň şäherlerine gurulýan deskalar, olaryň bede gaýratynlyklaryna degişli taslamalar hemde deskalaryň ýerleşik ýerleri baradaky çyzgylar we ular berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilişi barada ýeňişleýän maglumat berdiler. Taslamalaryň gataryna Ahal welaýatynyň täze döwrewap merkeziniň baş meýilnamasy, merkeziň şäherlerine gurulýan Ahal welaýat çağılar sagaldyş tikeldiş merkeziniň idara binasynyň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary, merkeziň ruhyet köşküniň takyna biri görnüşleri, täze şäheriň sirk binalar toplamynyň içki bedegleriniň, tomoşa dalynyň görnüşleri we binada oturdylmagy meýilleşdirilýän enjamlaryň, terişleriň aýratynlyklary bar. Şeýlekem bir ýerde ýol ulak düzümine degişli injenerçilik deskalarynyň görnüşleri görkezildi. Hormatly arkadaşymyz görkezlen taslamalaryň we binalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylarynyň aýratynlyklary, ýöwürçi binagarlyk söýgütleri bilen gyzyklanyp, binalaryň gurulşygyna we häzirki zaman deskalarynyň timarlaş işlerine ýokary hilli serişdirleriň ulanmagynyň häzirki döwrüň möhüm tarapy bolup durýanyna ünsjekdi. Gahrman arkadaşymyz çirkin eýwanyna we zallaryna ýerleşdiriljek bedek serişdirleri, turatlar bilen tanışyp, binada ýerine getirilýän işlerde türkmen bedewleriniň häsiýeti aýratynlyklarynyň nazara alınmalydygyny aýtdy. Şunu ulanýan serişdirleriň hil derejesine möhüm ähmiýet berilmeliler. Merkeziň çägine oturdylmagy meýilleşdirilýän ady rawayaty öwrülen AK-nyň ýadgarlyk binasynyň aýratynlyklary boýunça ular berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilişi barada aýdyldy. Şeýlegem täze şäherde Ahal welaýat çağılar sagaldyş tikeldiş merkezine ýerleşdirilmegi güdüňletdirilýän muzeýiň ýerleşdiriljek ýeri barada gurrun berýän çyzgylar görkezildi. Merkeziň baş meýilnamasy düzülenine dünýä binagarlyk meýilleriniň iň öňde bar tejribeleriniň öwrenlenligi aýdyldy. Bu usul häzirki zamanyň iň öňde bar taplanýar. Hormatly arkadaşymyz täze usul bilen gurulşyk meýilnamalaryny düzülenine oňa ýurdumyzyň ordaş ýokary okuw mekdepleriniň aýratynda Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutunyň talipleriniň işçiň çekilmeginiň makdy laýyk boljakdygyny bellädi. Şoňa baglykda ýurdumyzyň sebitlerine gönnün-göni döwlet başçylarynyň tapşyrygyna laýyklykda giňmeçeli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň beýany bolan täze merkeziň gurulşygyna ulanýan serişdeler ygtybarlyk, ulak möhletleýinlik, ekologiýa, ugudanlyk, ýerli howa şertlerine laýyklygy bilen tapawutlanmalydyr. Soňra mehriban arkadaşymyz bir ýerde iş maslahatyny geçirdi. Onun başyna Ahal welaýatynyň täze döwrewap merkezine ýerine ýetirilýän gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesine üpsün etmek we ony bellenilýän möhletinde tamamlamak boýunça ýüňde gelen wezipeleriň üstünlikli amala aşylmagy urunaky meselelere garaldy.
Şunda yurdumyzyň hususy gurulşyk kampaniýalarynyň alyp barýan işleri, olaryň häzirki zaman tejribesinden we täsir usullardan peýdalanşy barada giňişleýin maglumatlary berildi. Gahraman arkadagymyz döwlet daşlaryndan tapşyryna laýyklykda merkeziň gurulşygyna täsir usullaryň sany ulgamyň işiň ulanylmalydygyna üns çekip, merkeziň köçeleriniň yerleştirilişine, olaryň ornuna bina ediljek injenerlik tesgalarynyň aýratynlyklary barada aýdyp, şunda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň we häzirki zaman ekologi taraplarynyň gözeňde tutilmeginiň möhüm tarapdygyny ýatlatdy. Soňra hormatly arkadagymyz bu ýerde alınıp bolýan işleriň kesgitlerin tertipname esasında dowam etmeginiň wajypdygyny belledi. Hemde ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Soňra mehriban arkadagymyz merkeziň desgalarynyň biriniň ýanyna saklanyp, bu ýerde ulanýan gurulşyk serişleriniň görnüşleri, olaryň hil derejesi bilen gyzyklandy. Hormatly arkadagymyz ähli gurulşyk işlerine bolşýaly, agyz suwy, lagym we beýleki jemaat hojulugyna degişli düzümleriň geçirji ulgamlarynyň gurulşyklarynyň ýokary hilli ýerine getirilmelidigini ýene bir ýola belledi. Munyň özi bina edilýän desgalaryň ygtybarlyk, uzak mehlutleýinlik taraplaryna kybap gelmegine aýratyn ähmiýetlidir. Şuun, Türkmenistanyň harby hukuk gorajdarlarynyň ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlarynyň utorduş dawarlar ul ruh welentlik bilen bellenip geçildi. Bayramçylyk münasibetli harby uçurumlaryň atnaşmaklaryna giň ýerimli dawarlar ýaýlanýarly. Türkmenistanyň harby hukuk gorajy edaralarynyň ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlarynyň gotorduş dawarasy taryhymyzda öçmejek ýyl goýan şahsiýetlerimiziň ýadygarlyklaryny gül destelerini goýmak bilen badalgaly. Ýerseher bilen harby uçurumlar serkedeler hemde harby gullukçylar Gorunmak ministrliginyň Berdimuhammed Anaýew adanyňky birinji ýönetilýän harby mektebine ýerleşdirilen Ustad Mollym ilhalar insan görlükli şahsiýet Berdimuhammed Anaýewiň heykeline hemde İçeri işler ministrliginyň Mälikuli Berdimuhammedow adanyňky 10 nolbirnji harby bölümine oturdulan hormatly Belen Serkerde başymyň mehriban atasy İçeri işler edaralarynyň hormatly veterany Mälikuli Berdimuhammedowyň heykeline de halk hakydasy ýadygarlyklar toplamyna watan gahramanlarynyň hormatyna dikeldilen ruhy taqdim milletiň ogullary hemde baky şöhrat ýadygarlyklaryny ter gülleslerini goýdular. Taryhy şahsiýetlerimiziň gahramançylykly manily ömür ýoly watan goramakda, halka hyzmat etmekde görkezän edermenlikleri her bir türkmen ýigidi üçin nusgalyk terbiýe mektebidir. Soňra esasy dawra konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada dowam etdi. Davranyň geçýän ýerine Harby Akademiýasynyň, Gorunmak ministrliginyň harby, serhet, milli howpsuzlyk hemde İçeri işler ministrliginyň institutlarynyň hemde Marat Garyf adanyňky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň harby lukmançylyk fakultetiniň uçurumlary ýygnanylar. Ýokary derejede gurulan dawra döwlet senamynyň ýanglanmagy bilen badalgaly. Ol watançylyga, harby borja wepalyga, beden hemde ruhy taýdan durnukullyga, ýurt goragyna çagyryş bolup ýanglandy. Davranyň dowamyna hormatly Belen Serkerde başymyň Türkmenistanyň harby hukuk gorajy edaralarynyň uçurumlaryna, serkerdelerine, professor Mollymlaryna ugradan meherlik utlugyny okalmak bolsa, gotorduş dawarasyna gatnaşylaryň ruhyny belende götüren esasy pursatlara urildi. Soňra ilkinji serkerdelik ýoluna gadam basýan harby uçurumlara, serkerdelik şahsiýetnamalaryň hemde döşe da kılýan nişanlaryň goşulyş dawaralary boldy. Harby adyna eýe bolan harby uçurumlar harby borja münasip berja çekdikleri Türkmenistanyň garaşyldygyny hemde konstitusiýon guruluşyny mehriban halkymyzy mertlerje gorajokdyklary barada kasam kabul etdiler. Gotorduş dawarasyna Gorunmak ministrliginyň aýratyn hormat garaguly batalyonunyň şahsy düdüminiň bu şahatlykly pursatlary bilen baglanyşykly meýdançada ýerine ýetiren nizam tilsimleri dawara atnaşanlaryň ruhyny belende götürdi. Şeýlede medeniýet we sungat suwatlarynyň uçurumlaryň ýerine ýetirmeklerine edebi sahada kompozisiýalary hemde aýdym sahada çykyşlary ularyn berli. Ýanglanan aýdym sahalarda teatrlaşdyrylan sahna eserlerine, edebi sahada kompozisiýalarda döwletli ýarymyň ösüşli menzilleri, hormatly Belen Serkerde başymyň asyrly başlangyçlary giňden wasp edildi. Çıkış eden harby serkerdelerin, professor Mollymlaryň uçurumlaryň buýsançly gutluglaryny wasa hormatly Belen Serkerde başymyda eýsilmez alkyşlar aýdyldy. Soňra uçurumlaryň, serkerdeleriň we professor Mollymlaryň adyndan Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň Belen Serkerde başy Serdar Berdimuhammedow adyna ýüzlenme kabul edildi. Baş kanunumyzyň hormatyna bina edilen konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada geçirilen gotorduş dawrasynyň ahyryna oň atnaşanlar Türkmenistanyň döwlet kasamyny ýerine ýetirdiler.
Dawara garby uçurumlaryň münberiň öňünden dawaraly ýürüş bilen geçmekler bilen tamamlandy. Ýurdumyň garby hukuk goragy edaralarynyň ýokary goý mekdeplerini üstünlikli tamamlayan uçurumlaryň gutorluş dawaralary paýtatymyz Aşgabat şäherine bolşýaly. Awada milli täýatçylyk zorlugyna baş baýdak meýdansatyna da giňden ýaýwananyrly. Bu ýerde Goranmak ministrliginiň Harby Deňiz institutynyň uçurumlarynyň gutorluş dawarasy uly ruhawlentlige beslenip dawaranyrly. Dawaranyň baş baýdak meýdansatyna geçirmeginiň hem öýül boşly manysy bar. Bu döwlet, watan, baýdak, halk ýaly muqaddes düşünjeleriň bütewligini, bu düşünjeleriň merdany nesilleriň ýürek urgusynyň owazyny her bir işte olara egisilmez güýç gaýrat berýänini aňladýar. Şonuň üçin hem Harby Deňiz institutyny tamamlayan uçurumlar deňiz çäklerimiziň goraşy hökmüne serkerdirlik ýoluna bu meýdansadan gadam goýarlar. Döwlet senamydan ýaňlanmak bilen bagdalgalan bu dawara ýyl-ýyly ýaşul nesillerimiz deňizçi serkerdiler, professor Mollunlar hemde harby uçurumlar gatnaşdylar. Bu ýerde hormatly belen serkerde başymyzyň ýurdumynyň harby hukuk goragy edaralarynyň ýokary goý mekdepleriniň uçurumlaryna, serkerdelerine, professor Mollunlaryna ugrudan gutlugynyň okulmagy dawara gatnaşanlarda aýratyn täsir galardy. Soňra deňizçi serkerdelik ýoluna ilkinji ädimlerini ädiýän deňizçi uçurumlara serkerdelik şahsiýetnamalarynyň dawaraly ýagdaýda goşulşy boldy. İlkinji harby adyna münasip bolan deňizçi serkerdeler munun meýlägen watanymyza, halkymyza, hormatly belen serkerde başymyza ak ýürekden gulluga çekdiklerine kasam etdiler. Gojaman hadaryň kenaryna giňden ýaýwananylan uçurumlaryň gutorluş dawrasyna aýratyn hormat garawaly batalýonynyň hemde harby deňiz güýçleriniň piýada goşunlarynyň harby gullukçylarynyň görkezme çykyşlaryna ular merli. Ustad harby gullukçylaryň ýerine ýetiren çykyşlary uçurumlaryň ruhlaryny belende göterip, olaryň harby hünäre bolan bu ýygyny artdyrdy. Gutorluş dawrasyna harby uçurumlaryň her bir ýerine ýetiren çykyşlary köňülleri heýjana salýar. Ustad deňizçi serkerdeleriň harby uçurumlaryň mäherlik hemde bu ýygyny gutluglary, döwrümiziň ösüşlerini, hormatly belen serkerde başymyzyň asly başlangyçlaryny, çykyşlar, belenden ýaňlanan aýdym sazlar harby uçurumlaryň belen ruhyny galkandyryp, geljeki üstünliklere bagdalga berdi. Hünär öwrenmäge giň mümkinçilikler döredip beren hormatly belen serkerde başymyza buňky ýokary gowyny tamamlayan uçurumlar hemde dawratnyjlar alkyş tölden aýtdylar. Men Türkmenistan Goranmak Ministrliginiň Harby institutynyň uçurmy Leytenant Atajan Eminow halkyň arkadagy zamanasy ýylynda halkymyzyň her bir güni ýatdan çykmajak taryhy wakalary beslenýär. Anhaşeýle tolgundurjy we buýtundurjy günleriň birinde Türkmenistanyň Harby Akademiýasynyň hemde ykballaryny muqaddes watan goraw bilen baglan Türkmenistanyň harby hukuk goragy edaralarynyň ýokary gowy mekdepleriniň jelede Türkmenistanyň Goranmak Ministrliginiň Harby institutynyň bagtyar uçurumlarynyň täze durmuş we ilkinji serkerdelik ýollaryna gadam basmaklar münasibetli bayramçylyk dawarasy uly ruh welentligi beslenip milli kanunçylyk bünyadymyzy alamatlandyrýan Türkmenistanyň konstitusiýa binasynyň dawaralar meýdançygyny gurşap aldy. İlkinji serkerdelik ýoluna gadam basyp Leytenant Harwadynyň eýeler bolan uçurumlarymyzyň bu ýygynyň çägi ýok. Biz ýaş serkerdeler geljekki durmuş ýolumyzda Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň söwüşçän kuwwatyny hassa podolandyryp, harby düzgün nizamy, harby watançylyk terbiýanyň ýokarlanmagy üçin ak ýürekden gulluk ederiz. Özümiziň saýlap alan harby hünärimiziň wepaly eýeleri bolup tutan ýörle zähmet çekeriz. Şu pursatda ilkinji serkerdelik ýollaryna gadam basan uçurumlarymyza ak niýetli rowaşlyklary, älim gowluklary arzulayan hormatly belen serkerde başymyza köp sag bolsun aýdýas. Hormatly belen serkerde başymyzyň gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýäs. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynda arkadagly serdarmyzyň il ýurt bähwetli, umum adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklary beslensin. Garaşdy. Baky betarap watanmyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna ulluk edýär. Men Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Institutynyň uçurumy Leytenant Şamrat Genjaýew. Hormatly belen serkerde başymyzyň ýol başlygynda berkerar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe güllä we seýende ýarymyzyň her bir güni taryhy wakalary beslenýär. Anha bugun hem halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň iň bir ajaýyp günleriniň biri Aşgabat şäherinde ýerleşen konstitusiýa binasynda ýurdumyzyň harby hukuk goragy edaralarynyň ýokary gowy mekdeplerini tamamlayan uçurumlar bilen geçirilýän bayramçylyk çäreleri, uly dawaralary beslenýär. Hormatly belen serkerde başymyzyň ýol başlygynda bugunky gün biz ýaş nesilleriň bilim almaklary, hünär derejelerimizi kämilleşdirmemiz üçin mümkinçilikler döredilýär. Hormatly belen serkerde başymyzyň biýmeçör aladalary netijesinde halkymyzyň hal ýagdaýyny
gowlandyrmak bilen bir hatarda biz harwulukçylaryň ýaşaş durmuşetlerimizi gowlandyrmak boýunça hem uly işler amal aşyrylýar. Bizim Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Institutumuz hem dünýäniň öňde barjy tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan bolup, ol ýerde talipleriň bilim almaklary, medeniýetli diňji almaklary, sportyň dürli görnüşleri bilen meşgul bolmaklary üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Biz harwulukçylar üçin şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän, hormatly bilen serker daşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň bundan meýle hem rowaşlyklary beslenmegini arzu edýär. Garaşsyz baky tarap vatanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragy üçin belen serkerdaşyna guluk edýär. Men Türkmenistan Içeri İşler Ministrliğinin institutunun uçurumy, polisiýanyň leytenanty Seyit Mehmet Berdimamedow. Berkara döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadagy zamanasy ýylyna Türkmen halky beýik özgertmelerini bagty pursatlaryň şaýady bolýar. Bu nö saýlap bolan hünärimiz boýunça toplan bilimimizi durmuş ýolyna geçirmek üçin täze zähmet ýoluna gadam basýan günimiz. Merdana pederlerimiziň ýoly münasip dowam etmekde. Gahrman arkadagymyzyň mert ýigitler gaýrat üçin bolýar. Mertler watan begeltýär. Watan gorum mukaddes suratly man mazmuny, watançylyk ruhuna ýurulan durdan eserleri biz asudalyk goragçylar üçin ýol ýörelge görellemekdedir. Biz ýaşlaryň kämil bilim almagymyz üçin öz saýlap bolan hünärimiziň ökde eýesi bolup, dörejilikli zähmet çekmegimiz, ata watanymyza, mehriban halkymyza ak ýürekden gulluk etmegimiz üçin giň mümkinçilikler we ajaýyp şertler döredip berýän. Hormatly Belent serkerdaşymyzyň jany sag, Belent baş aman bolsun. İl ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli insanperwer beýgi işleri mundan meýle hem rowaşlyklary beslensin. Garaşsyz baky bir tarap vatanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriň Belent serkerdaşyna gulluk edýär. Men Türkmenistanyň Serhed institutunyň uçurumy Leytenant Sultan Murat Tağanow. Şu günkü dawarly ýagdaýda maňa hem leytenant harby adyny almak meýesser etdi. Hormatly Belent serkerdaşymyzyň taýsy tagallalary, ata watanymyzyň asudalygynyň, onuň serhetleriniň eldegirmesliginiň, watanymyzda halkymyzyň halal zähmetiniň goragynyň üpçün edilmegine gönükdirlendir. Bugünkü gün parahatçylyk ýoly bilen anamly öňe barýan edil watanymyzda hormatly Belent serkerdaşymyz parahatçylygy we durnukly ösüşi üpçün etmäge gönükdirilen hoşniyetli goňşulyk, özara peýdaly hyzmatdaşlyk görelgelerini öňe sürýär. Döwlet serhedi mukaddesdir. Çünki ata-babalarymyzdan miras galan, göbek ganymyzyň daman ýeri bolan edil watanymyz serhetden başlanýar. Dostlugyň serhedinde serhetçi serkerde bolup, ata-babalarymyzdan miras galan mukaddes käri dowam etmek uly bagtdyr. Jogapkärlik hem mukaddes borjuna buýsanyp, ilkinji serkerdelik harby adyna, şeýle hem serkerdelik şahsiýetnamasyna eýe bolup, şeýle ajaýyp parahat durmuşda ýaşaýandyňa, öz dogduk mekanyny goraýandyňa diýsen buýsanýarsyň. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, ilkinji serkerdelik harby adyna eýe bolup, dürli ugurlarda watanymyzyň asudalygyny, parahatçylygyny goramak baş maksat edip, serkerdelik ýoluna gadam basýan bagtyar uçurum ýoldaşlarymy şu ajaýyp dawara bilen tüý sürüňden gutlaýaryn. Biz bagtyar uçurumlar ýüregimizde watanymyza bolan söýgüni, kalbimizde mukaddes kärimize bolan beýik buýsanjy we parlyk kasamynyň sözleri bilen dilimize getirilip, garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, hormatly Belent serkerdaşymyza ak ýürekden we parlyk gulluk etjekdigimize şu dawaral pursatda inandyrýarys. Halkymyzy eşertli durmuşyň gül goýnunda ösüşleriň we özgörüşleriň ýoly bilen öňe alyp barýan hormatly Belent serkerdaşymyza biz uçurumlar köp sag bolsun daýdýarys. Hormatly Belent serkerdaşymyzyň jany sag, başy dik, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan harby özgertmelerinde, umumy adamzat ähmiýetli işlerinde mundan beýle hem rowaşlyklary arzu edýär. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň Belent serkerdaşyna gulluk edýärin.
Hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň halkyň arkadagly zamanasy ýylyny ýetişdirilen bereketli galla hasylyny ýygma beren AK Partasynyň ýyksilmeýän zähmet hujuglaryny alan Ahal welaýatynyň edermen gallaçylary hasyl ýygymynyň depkinini gün-günden ýokulandyrýarlar. Olar şu gyzgalanly günlerde her bir ýygym tehnikasynyň galla hasylynda daşaýan awtolawlaryň faz we bökdünçli işledilmegini üpçün edýärler. Welaýatda iş üstünden gurulýan medeni hyzmatlarym gallaçylary öňürjülükli işlemäge ruhlandyrýar. Şu günler Ağıkının qadim mekanı bolan ahali ýaýlalaryna buğday yorucu saman ýygnaýjy. Şeýle hem sürüm işlerini geçirji kuwwatly tehnikalar bökdünçli işledilmegi, yerden köp hasyl alma guruna edilgen taýlanyň ýerine düşýekdigine bolan anamy barha pogtolanyrga. Orok mewsüminiň sagy saýyn gadaşýan häzirki günlerinde zähmetin gaýnap joşýan ýerlerine, günortan qedin jaş ara kesmelerde ýygydarly gurulýan medeni köpçülük çäreler bolsa, hemmelerde bagtyar zamanamyzda pek zähmete buýsanç duýgularyny artdyrýar. Bu jogapkärli pursatda medeniýet gösüne diýişgärleriniň agykynly meýdanlarda gyzgy wagtly günorta ara kesmesine her bir iş güne zähmet edermenligine weslenýän gallaçy Babaday hanyň arasynda gurulýan çykyşlary, şeýle hem sewda hyzmatlary hemmelerde gowuny göterji ýürek joşdurjy duýgular töredýär. Muňa bolsa olaň altyn sow ögüşgünde bogdaýly meýdanlaryna hasyl usatlarynyň arasyna Ahal welaýaty häkimligi tarapyndan iş üstüne guralan medeni hyzmatam aýdyň şaýatlyk etdi. Ýokary usatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym saatlarda, tanslarda arkadaly serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň okgunda ösüşleriniň, joşgunly pek zähmetiň, ansan bagtyarlygynyň, şeýle hem nura weslenen gül ýarymyzyň gözellikleriniň wasfy öz beýanyny tapdy. Pek zähmetin gaýnap joşýan ýerine geçirilen bu dawara gatnaşan watandaşlarymyzyň her biriniň kalbyna, edid watanymyzyň tükönüksiz sahabat çeşmesi bolan ene topragyna, nurany güneşine hemde asuda asmanyna şeýle hem diýarymyza gülledi ösürip, onuň yer ýüzündäki awrynyň hasam belende galmak üçin uly taýlary durmuşa geçirgen gahrman arkadagymyza hemde arkadagly serdarymyza bolan söýgüsi zyganlaryna şirin aýdym bolup ýanglanýar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyny ýetişdirilen gallaly meýdanlarda zähmet joşgunly synlanyňda welaýatyň gallaçy Babaday hanlarynyň öz öňlerine goýan belent maksatlarynyň murat tapjakdygyna bolan anamyň hasyn potolanyrga. Türkmenistanyň prezidentiniň yglan edeni Türkmeniň altyn atyratly bätişiginiň çäklerini geçirilýän höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym 2022 telebätişiginiň Ahal welaýaty boýunça tapgyr geçirildi. Sowgunly we guramaçylykly üçin meşhur bätişige gatnaşan ýaşly dehinli aýdymçylar özlerini okuýup başaranyklaryny görkezdiler. Ahal welaýatynyň ýany şekerine medeniyet öýüniň durly öwüşgünli owadan ışıklar bilen bedelen giň sahnasyna geçirilen ýanglan ýarym 2022 telebätişiginiň Ahal welaýaty boýunça tapgyryna, bu bätişiň şekerdir etraplaryna geçirilen deslapky tapgyrlaryna ýeňjiler bolan höwetçiň aýdymçylar gatnaşdylar. Milli medeniyetimiziň ösmegine ýardam bermek, bu ordu zihinli ýaşlary ýüze çykarmak, geljekde olaryň synuwat ustatlary bolup ýetişmeklerine giň ýol açmak hemde halkymyzyň aýdymsaz hazynasyny hasam baýlaşdyrmak maksady bilen geçirilen bu bätişikde aýdymçylaryň has zihinleri özleriniň ustatlyklaryny görkezip, emin agalarynyň adil we münasip bahalar arkaly keskitlenli. Ýokary ruh wenetligi, kalp joşdurjy duýgulary beslenen bu bätişik sözüň hakyky manasyny ýaşlaryň zihin synygyna, öz bolşy synuwat bayramçylygyna öwürli. Ýaş aýdymçylaryň şol çykyşlaryny türkmen milli aýdymsaz synuwatyny izgaldyran häzirki döwürde söýülip dinlenýän türkmen halk aýdymlary garaşdy. Baky bir tarap aty watanymyzy, gahrman arkadamyzyň we arkadaly serdarymyzyň rowaç işlerini, bagtyar ýaşlygy, parakatçylygy, pek söýgüni hemde her birimiziň gorsagymyzy nur bilen pürpürleýän gül diýarymyzyň gaýtalanmajak tebigat gözelligini wasp edýän joşguly aýdymlar ýerine ýetirildi. Şeýle çäherler milli medeniyetimiziň, synwatymyzyň, dörejülük däplerimiziň we şöhratly pederlerimiziň asyrlaryň dowamly dörden ruh gymmatlyklarynyň aýywly garalmagynyň nesilden nesile geçijiligini giňden wagt etmekde uly ähmiýeti eýdir. Umuman aýdymsal çykyşlaryň owazy aty watanymyzyň ajaýyp döwrümüziň wasfy bolup ýanglandy. Aýdymçy ýaşlaryň bedemen egin eşikleri, şol sany milli libasy sahna çykmaklary telebätişige öz bolşy öwüşgün şaýdy. Telebätişiň emin agdalary aýdymçy ýaşlaryň çykyşlaryna baha berenlerini, olaryň zekin taýdan aýratynlyklaryna bolşy ýaly, sahnada özlerini alyp barşlaryna da ul üns berdiler. Bätişik tamamlanandan soňra emin agdalar tarapyndan onuň jemjemlenýi we onuň üstün çykanlar aýan edildi. Ahal welaýaty boýunça geçirilen jemleýiji bätişikde ýeňji diýilip olandylanlar Türkmenistan döwletimizde ýurt derejesine geçiriljek ýanglan ýarym
tam 2022 bätleşigini atnaşmagy hukuk kazandylar. Ýanglan ýarym teli bätleşigiň ahyryny oňatnyjlaryň ählisini sowgatlar goşurly. Hemde olary synwat älimini ak ýolarda wedildi. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 11-nji iýuny saat 20-den 12-nji iýuny saat 20-çe bolajak hawa barada Türkmenistanyň Hawa maglumat gulugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demirabad kulmatardan tilde sekundy 9-14 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 20-25 gradus, gündüzüne 30-35 gradus, kenar taraplaryna bolsa 24-29 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demirabad kulmatardan tilde sekundy 9-14 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 20-26 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Mara welaýatyna asken bulut hawa bolup, Demirabad kulmatardan tilde sekundy 9-14 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 22-27 gradus maýl. Gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna asken bulut hawa bolup, Demirabad kulmatardan tilde sekundy 9-14 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 23-28 gradus maýl. Gündüzüne bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Daşawd welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demirabad kulmatardan tilde sekundy 7-12 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demirabad kulmatardan tilde sekundy 9-12 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 22-24 gradus, gündüzüne bolsa 32-34 gradus maýl bolar. Ýurdumyzda 10-nji iýun aýynyň 12-sinde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanman arşylýar. Edit watandaşlar, Tomut basyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, basynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, günüň ýetişoklisinden gorunmagy, şeýle ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler. Bulary berk berja etseň, ýylyň istenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwrüne atu watanymy Türkmenistan ýakly babatlarda düşerenýär. Ähli düşeriň özüne bolsa halkyň behbili bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň adamlar.